On dördünji ýanwarda ruslar Ukrainanyň Dnepr şäherindäki ýaşaýyş jaýyny roketa bilen urdular. Partlamanyň güýji bilen ortasyndan ikä aýrylan binada üç günden bäri halas ediş işleri dowam edýär. Şu güne çenli betonlaryň aşagyndan çykarylan jesetleriň sany kyrka ýetdi. Segsenden gowrak bolsa ýaralylaryň bardygy resmiler tarapyndan habar berildi. Ýene-de 30 töweregi adamdan heniz habar alynmandygy aýdylýar. Russiýanyň eden bu ganhorçulykly terroryndan iki gün soňra Putin Ukrainadaky urşuň plan boýunça alnyp barylýandygyny aýtdy. Bu hem dünýä mediasynda Ukrainanyň siwillerini öldürmek Russiýanyň planynyň bir bölegi hökmünde kabul edildi. В этот дом попала наша ракета. Для, вот лично для меня это не меняет вообще ничего. Но посмотрите на фотографии Мариуполя. Вот что будет с Харьковом. Да, будет. И с Днепропетровском это будет. Dnepre edilen ganly hüjümi rus döwlet mediasy we rus halky sosial mediada baýram howasynda garşyladylar. Şeýlelik bilen bu waka bize rus halkynyň uly böleginiň Ukrainadaky gyrgynçylygy goldaýandygyny görkezýär.